Hemejäňize salam, men Altyn. Habarsyz galma gepleşiň 174-nji bölümine hoş geldiňiz. Täzeliklere toý bilen başlaýar. Aýdymçy Şahzat Gulmuradowyň toýy boldy. Jeytunur hem şo toýda bady. Ты так прекрасна, хороша, с тобой поёт моя душа. Jeytunur bizi we agzalarymyzy has gyzyklandyrýan soru gepleşikler haçan çykýar? Klip täzeliklerine başlaýar. Täze yüz Murat Mollo, Karvila Aşgabatda. Enniki täzece klip Selvi Toqqulyj we bilen Gurbaş Ataýew diýinjalýan. Ýönemen diýinjalamak işleýän. Seni görmesem diýinjalýan. Diýinjalýan. Ýene bir täzelik Jeyhun Atajykovdan Gowja. Sen men diýen gylam ýaly, sen Gowja, sen Gowja. Maňa başga gyl gerekden, men dinleseň bile bolja. Sen men diýen gylam ýaly, sen Gowja, sen Gowja. Rüstem Haliyevdan täze klip Ýar olmagyn. Gel köňlüňe hatderim. Namekana ýar olmagyn. Her ýetene ýarym diýip. Klipleriň ýene biri Parahat Pürjäýewden Gözleriň seniň. Parahatyň bu aýdymy türkmen aýdymlarynyň birine meňzetdim. Ýöne tapyp bilmedim. Siz tapyp bilseňiz tesirlerde belläň. Şatlygy gamy bilen aýlanyp dur goja şahar. Onuň özüne ýetip alada zeýdirdi bar. Enne gelýär halkaýdym taýym. Ağa Mämmed Sapar Muradow bilen Türkiş Hudaýberdiýew. Mağtım gulu söyle aklın yetince. Mağtım gulu söyle aklın yetince. İmanını kadar kıyametin kadar bikar yatince. Empo şajagyna Aziza Wakar bilen başlaýar. Aziza soňky döwür izi-izle aýdym hödürleýär. Tugalamy. Kimmesi yalan, kimmesi yalan. Aýtsalar inanmadım, söýgesi yalan. Ýene bir Instagram täzeligi Söhbet Kasymowdan Canny ses. Небо снова плачет, что же это значит? А ведь могло бы быть все иначе, быть все иначе. YouTube täzeliklerinde täzelikleriň iň beti Nazir Habibowdan Canny ses. Sizin bir ne canım moja, son su bir canım moja, istidan ismi. Enne gelýär könleri ýatlaşajygymyza Gaýgysyz Balliýew Cennedim. Seni canımdan süyüptüm, gönlüm terk edip gidiverecek mi gama var kedi. Yayanan süydüm ay cennedim, gönlüm terk edip koydum gittim gama var kedi. Kıynım olsa barışa vara, gül keşfindin gan
Yine bir könler yatlaly Enes Recep ve Hani. Hani yarın gülüp bakan gönlleri, hani yarın şirin şeker sözleri, hani yarın batıp giden ayları, akçı kıvırımda zorlum armanlı, zorlum yarım, zorlum yarım. İnni kara gözüm yaşlardan dolu, yari kuyda pirun gözleyen yolu, anlardım elimden yitirdim sonu, akçı kıvırımda zorlum armanlı, zorlum yarım, zorlum yarım. Enni gelýär tesirleri okumaly şarjymyzda. İlkinji tesir ýazyp bayrak kazanan dostumuz Gadam Maksadow. Men birinji geljekde meşhur YouTube kanallaryň biri bolmagyňyzy arzu etýärin. Bizem arzu etýäs nesip bolsa bolar. Enniki tesirimiz Çağrı Mergen. Salam media tama alpbarjylary, işiňizde üstünlük. Näme üçin hemişe dik durup ýazyk etýäňiz? Oturup geçirseňiz bolanokmy? Altın sen aradan etkenler yazgı etken çağınız yağdayansınız. Hava yağdayan yönü men aradan etken yok da siz de değmeseniz. Şöyle boldu indiki bölümde ol yatık dışı. Bollu. Enniki tesirimiz Abdullah Bey. Ben Abdullah, Afganistan Türkmenlerinden izliyorum. Şarkılar çok güzel. Türkmenistan halkına selamlar, sevgiler. Biyorum, seviyorum sizi. Bizem sizi söýýäs, köp sağ olun, goldap görýäniňiz üçin Afganistandaky türkmenlere de salam ýollayas. Endi gelýär soňky tesirimize. Oguljan Nurberdiýew. Altyn men 125-nji like basdym. Köp sağ ol. Her bir like basýan agzalarymyzy elleriňiz dert görmesin. Endi gelýär bölümimiziň soňuna. Bu bölümde biraz ýarawsyzraktym. Sesim bir hili çıkan bolup biler. Endiki bölümme çenli gowlaşar nesip bolsa. Onda näme dostlar, sizem özüňize gowja seredin. Endiki bölümde görüşýänçä hoş, sağ olun. Näme üçin islam etmedim? Böyle son bağdaydı. Maňa gyzykly. Bağda bozuklu de. Bize ne bozuklu? Git beşik. 70 taýda näme diktin? Ciddi. Ni doýun başga. Yer doýup okaýyn. Ýez Murat bollu, Murat Mo aşkın. Gatgor näme? Çıktı şuna. Oo! Şey duruyunmu? Sen yok götür, ok zaten. Gurbaş Atayev. Ya da düşmekte. Onaydan sonra Türkmence. Yar olmağın son yani. Bolmağın değil ya bizlere. Olmağın deyiptir ama. Olmağın. Olmağın. Parahat Pürcayev'den. Näme dedi? Pürcayev'den gözlerin senin. Gözlerin senin. Parahatın bu aydymy? Bu näme? Araya giriyor ya. Uf. Bu ne? Kış. Gidelim mi? Gitme ya bu neten gitçi. Tuttum kaçtı. Girdi o çırağın yanına dur. Hemmesi yalan. Endi gelýär Endi gelýär tesir. Gülkün. Gizli şokurlap bilmeýär. Kitlendim artık. Bolle bir teýdin gidinni. Görýärmi meniň Yine kitlendim of. Täzeliklerden habar sılgan